Türkmenistanyň gündogarynda Lebap welaýatynda merhumlaryň jaýlanmagy üçin täze talaplar girizilenden soň ilat zerur resminamalary almakda kynçylyk çekýär. Şunyň bilen baglykda jaýlanyş çäreleri ýyda süýçürler. Şol bir wagtyň özünde de pandemiýa sebäpli öňküsünden hem has ýapyk bolan ýurduň daşyna gitmäge üçin seýrek pursatdan peýdalanmaga synanyşýan ýaşaýjylar hem resminamalary almak zerurlygy bilen ýüzbe-ýüz boldular. Ölýänleriň köpdügi sebäpli merhumlaryň ýakynlarynyň wagtynda resminama almagy mümkinçiligi bolmaýar edaralarda uly nowatlar emele geldi. Bu arada Adatlyk radiosynyň Lebapdaky habarçylary hem çeşmeleri 23 fevralda gurrun berdiler. Çeşmelerin sözlerine göre ýagdaýlaryň birinde 22 fevralda Farapda aradan çykan 55 ýaşly adamyň garyndaşlary ähli zerur kagyzlary ýygnamak üçin ir seherden akşam saat 17-de çenli döwlet edaralarynda geçirdiler. Häzirki wagtda yerli gonamçylyklarda jaýlamak üçin ölüm şahadatnamasyndan başga da ölümüň sebäpleri barada kagyzy öz üçin alýan ýöriti lukmançylyk resmi namalar bolmaly. 22 fevralda Adatlyň Lebapdaky habarçylary ilatyň gonamçylyklara barmagynyň çäklendirilýän şol sanda jaýlanyş çäresine gatnaşmagyň hem ýakyn garyndaşlarynyň mazarlaryny ziyaret etmegiň gadagan edilenligini habar berdiler. Hususan da bu gadagançylyk keselhanada ýogulan adamlaryň ýakynlaryna degişli. Habarçylaryň we Adatlyň çeşmeleriniň sözlerine görä ýurtda ilatyň arasynda ölüm derejesi ýokurlanýar. Her sebetde her gün diýenýaly jaýlanyş çäreleri geçirilýär. Paýtagtda ýygnanşyklara girizilen çäklendirmelere garamazdan şäheriň dürli ýerlerinde ýaz çadyrlary ýygyderli dikilýär. Jaýlanyş çäreleri sanitariýa düzgünleriniň berjä edilmeginde gyssagly geçirilýär. Paýtagtyň gonamçylyklarynda işçiler ak kostyumlarda, elliklerde we ýörite maskalarda işleýärler. Mazarlar çaltkadylýar, derrew tabydy düşürýärler we gabrlary desine gömýärler. Türkmenistanyň häkimetleri pandemiýanyň başyndan beri ýurtda koronavirus alamatlary bilen geçýän we ölüme sebäp bolýan keselçiligiň ýaýramagy barada açaçan düşündürüş bermeýärler. Ýogsa eýem geçen ýylyň tomuz aýlarynda Türkmenistanyň paýtagtynda we tebetlerinde her maşgalada diýenýaly syrkaw ýa-da ölen adamlaryň bardygyny, gonamçylyklarda mazarlaryň ýygyderli we gyssagly gadylýanlygyny we morglaryň ölenleriň jesetlerini plastik kaplara salyp goşurýanlygyny habarçylar habar berdi. Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň sözlerine görä ýurtda henidem koronavirus ýok. Dekabr aýynyň ahyrynda Türkmenistanyň prezidenti ýurtda COVID-19 keseliniň hataby alynan hadisalarynyň ýokdugyny ýene aýtdy we muny üstünlük diýip adlandyrdy. Bu aralykda Adatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä şuňlar ýurtdan çykmak mümkinçiligine garaşan ýurduň raýatlary seýahatçylyk üçin zerur lukmançylyk resmi namalaryny almagy howlukýarlar. Şolaryň arasynda hemişelik göçüp gidýänler şeýle hem ýurtdan çykyp bilmän galan daşary ýurtlar bar. Käbirleri geçen ýylyň aprel aýyndan beri gitmek mümkinçiligine garaşýarlar. Adatlyň Aşgabatdaky anonim çeşmeleriniň biri ýakyn wagtda ortada gitmek üçin sanlyca mümkinçiligin göz öňünde tutulýanlygyny şolaryň birinin Türkiýanyň üstünden geçýänligini belledi. 22 fevralda saat 18-de Türkmen hova ýollarynyň uçary Türkmenabaddan Ankara uçdy. Uçuşdan 3 gün öň döwlet migrasiýa gullugynyň işgärleri Türkmenistandan Russiýa Federasiýasyna gidýän adamlara göçüp gitmek statusyna eýe bolanlara we maşgalalary bilen birleşmek isleýänlere jaň edip çykdylar. Olaryň arasynda gitmäge ruhsaty bolan we ortadan S7 hova ýollary bilen Moskwa gitmek mümkinçiligine garaşýan emma planlaşdyrylan reýsleriň sanawlaryna goşulmadyk adamlar bardy diýip ýagdaýdan ygtybarly çeşme bu adamlara 3600 manada Ankara uçmagyň soňra bolsa öz başdak Moskwa aşmagyň teklip edilenligini gurrun berdi. Onuň sözlerine görä köpler gitmäge uly islegi we fevral hem mart aýlarynda ortada göne uçuşlarda orunlaryň sanynyň çäkli bolmagy sebäpli Türkiýanyň üstü bilen hödürlenen mümkinçiligi razy bolupdyr. Mundan öň ortada 20 fevralda planlaşdyrylan uçuş 28 fevrala çenli ýyda süýşürildi. Mart aýynyň 25-ne we 31-ne 2 sany uçur planlaşdyrylýar. Biletiň bagasy 371 Amerikan dollaryna durýar. Ýurtdan gidýänler zerur resmi namalary almaly bolýarlar we Türkmenabad şäherine barmaly. Ýurduň gündogaryndaky halkara howa menzili koronavirus pandemiýasy başlanany bäri ýurduň ýeketäk howa portuna öwrülip ähli ýük hem ýolagçy gatnawlary Türkmenabadyň üstünden amal aşyrylýar.
Türkmenistan 2020-nji ýylyň mart aýynda uçuşlary toktatdy. Ýylyň dowamında halkara gatnawlaryna girdilen gadagançylyk birnäçe edek udulduldy. Soňky edek şu ýylyň 1-nji martyna çenli. Şeýle hem ýurtda geçen ýylyň aprel aýynyň başynda girdilen welaýatlaryň arasyndaky hereket çäklendirmeleri saklanýar. Ýolukçy otlular 16-njy iýuldan bäri gatnamaýar.